Binamaz gelip bilen adama şeýtan musallet bolýar. Wa men ya'şu an zikrir rahman Her kimiki Rahmanyň ýadyndan, şerigata görä bolmaklykdan, bäri-başy bäş wagt namaz jemaatdan özüni körlüge ursa, namaz namaz jemaata gelmese, näme eder diýýär Allah Taala? Nuqayyid lehu şeýtan. Şoňa bir şeýtan şoňa musallet eder diýýär. Wagty şu şeýtan ynsana musallat bolsa, şol adamda hemme efali, kerdary, etigady, zendigisi şeýtani bolýar şoňa. Biz şeýtan diýenleri Allah teberek we taala Kuranda ahyryn surada näme diýýär? Minel jinneti wen nas. Şu şeýtanyň jynlardan-da bar şeýtan, adamlardan-da bar şeýtan. Ýani şu biziň adamlarymyz şu ynsanlar biz şu ynsan-da şeýtan bolýar. We kezalike ja'alna li kulli nebiyyin şu form biz her bir pygambere duşman goýduk, aduwwen min şeýatinil insi wel jin. Ynsanyň şeýtanlaryndan we jynyň şeýtanlaryndan. Peske jyn kendiýän şol jyn-da özi göze görnenak. Şolaň başlyklaýyn iblis, başda-da nagadarha jyn bar. Öten agşam gürrüň boldy, onda biz ýalyp bölek-bölek. Şolaň kafyrlaryna şeýtan diýilýär, jyn ýogam şola. Musulmanlaryna musulman diýilýär. Zenanlaryna olaň peri diýilýär. Ýogam şo jyn şo. Indi bize şo, bize şo ynsan-da biz şeý dälmi? Biziň musulmanymyza musulman diýilýär. Kuranyň täbirinde kafirlere şeýtan diýilýär. Jynlaň-da musulmanlara musulman diýilýär, kafirlere näme diýilýär? Şeýtan diýilýär. Pes şeýtan ynsanlardan-da bar, jynlardan-da bar. Fakat göze görünmeýän şeýtan nä, göze görünýän şeýtan beter kän ýani. Ozan wagty keştada Allah tebarek we taala şol duşmandan bize habar beripdir. Iman diýenleriniň özi görünmeýän ýatan zatlara ynanmaly. Awal başdan Allah taalaň göze görünen. Jennet göze görnenak, jähennem göze görnenak, gabyr göze görnenak, daşy görünýär görünse. Perişdeler göze görnenak, Allanyň emri gidip gelip dur göze görnenak. Ölenden soň direlmeklik bar göze görnenak. Iman diýenler şol bir zada-da ynanmaly. Şu tada şu şeýtan diýip bir mowjudy bar jynlardan. Ki şol Allah Taalaň yzzatyna We febi'izzetike le'ugwiyennehum ecmaîn. Seň yzzatyňa kasam, eý Allah diýipdir, hemme bendeleň ýoldan çykararyn men diýdi. Şije bir ulakan duşman şu. We hum lekum adu, aduwwun mubin. Köre belli şu duşman size diýýär Allah Taala. Äşikär bir duşmançylyk. Eýni sen şu wagt öňde biri gama çekip dursa, pyçak çekip dursa, tüfek çekip dursa, sen nägadar şony duşman tanýarsyň? Nägadar sen şondan gorkmaly? Allah tebarek we taala-da öz pak kelamynda şoňa Aduwwun mubin, köre belli şo duşman diýipdir. Emma biz şony aňlamyzak, näme diýip? Çünki biz şerigatyň hökümlerinden kän habarymyz ýok. We biz la ilahe illallany düşünmän aýdypdyrys. Wagty ki men aýdýan Allahdan başga men laýyga ybadat bilmeýän, ýagny men Allahny ybadat etýän diýip aýtdygyňda, Men Allahdan başga hiç kime ybadat etmeýän diýip aýtdygyň. Onda biziň ýanymyzda ybadat näme bolupdyr? Ybadat diýenler şu namaz bolupdyr, araza bolupdyr, zekat bolupdyr. Halyňky ybadat diýenleri Allah Taalanyň hokmuna görä ýaşamaklyga diýilýär. Allah Taalanyň hokmuna görä ýaşamany başga biriniň hokmuna, şerigatyň tersine ýaşasak, biz eýni şony ybadat edip gezip şony. Sureýe Ýasin bardaň okyň öýde. Terjimeli Kuran bardyr. Şeýtanyň ybadaty näme? Alam a'had ileýkum ýa beni Adam. Eý adamzadyň oglanlary diýýär Allah Taala, aýa men siz bilen söz etmedimmi? Äht baglaşmadymmy? Alla ta'buduş şeýtan, ki şeýtana ybadat etmeliler. Şeýtanyň ybadatyny edip, haçan şeýtan bir göze görünipdir? Belli-belli wagtda göze görünýär ki. Şeýtanyň ybadaty näme bolýar? Ýa hamana Ybrahym aleýhissalam öz dädesine nesihat bilen näme diýýär? Ýa ebeti, eý dädejan, la ta'buduş şeýtan, şeýtana ybadat etme, şeýtan ybadat eden agla. Olar butperest edip gezipýär. Bize diýip Allah Taala, la ta'buduş şeýtan. Eý bendäm, men senden söz etmedimmi? Alla ta'buduş şeýtan, şeýtana ybadat etmäň diýýär. Şeýtanyň ybadaty näme bolýar? Haýsy bir Hudaý bilen pygamberiň hokmuna ters bir adam özüne düzgün tutup, şony tertip tutup ýaşasa, şu şeýtanyň ybadaty şu. Butperestlik şeýtanyň üçin döräpdir. Şu şeýtanperestlik şu. Ekerdun, jaz şeýtanyň üçin dörän zat. Şu şeýtanperestlik şu. Gyjak, dutar ýene bir zat. Şeýtanyň üstünden dörän zatçy. Pygamber sallam öz hadysynda gelýär, Men fakat şuny döwmeden çenli geldim diýipdir. Şony jeresän tutýan adam, şo jerese baryp oturyp da lezzet alýan adam şeýtanyň ybadaty şo. Mobaýlynda sen oturyp da barahym, teleke telefilkin gözlemeklik dogry şeýtanyň ybadaty. We şoňa meňzeş daraň direň köýnek geýip, endam nama. Jamaada gezmeklik şeýtanyň ybadaty şu, başga hiç bir zat däl şu. Ybadat diýenleri şoňa görä ýaşamaklyk, şoňa görä bolmaklyk. Onsoň şo taýdan Pygamber Huda aleýhisselam bir tefsir Marul Kuran bardan gözläň. Bila nisbeti hazirin bir adam bar aýalynyň yzynda diýýär. Gara şu aýalyň göwnüni görjek şu. Saçyny kesjekmi? Kes al. Äkerdewini etjekmi? Gid aga. Jala gitjekmi? Oňa-da gid aga. Dar köýnek geýjekmi? Geý aga. Dotike geýjekmi? Geý aga. Ýene bir açyň eda faňat şu aýalyň yzynda. Pygamberimiz hadysda şoňa Abdul Zawje diýipdir, şu aýalyň bendesi diýipdir. Bir adama fakat mal-melalyň yzynda halal, haram, hulasa bank boldy oňa, wam boldy, derset boldy, alybilse talaýahun tagsyr etmişen Allahyň gözänak. Fakat almaň yzynda. Hadysda Pygamber at, at dakypdyr Abdud Derahimi we Denanir. Şu dinaryň bendesi, derhemiň bendesi. Pes Hudaýa bendegi diýenler Hudaý Taala görä ýaşamaklyk, şeýtana bendegi diýenler Allah bilen pygamberiň aýdanyny çykyp, şoňa görä ýaşamaklyk şo musulman dogan.